Bärräk gel. Hormatly kowumlar, mana görüşüňiz ýanak welaýatyň işiginde mana bu ýere owalky haýma urlan ýer Muhammet Juma şehit üçin we bu gün türkmenler takryban müňe ýeter adamlar hemme birigip baham welaýatyň işigine adalat hahlyk üçin geldik. Elbetde bu gün bu ýere gelenlerimizden hem maksat şul ki bizler Köp neperlerimiz taşu neçeleý zalymlar tarapdan ihtitaf boldy we munuň rihaýasy üçin pul aldylar, goýberdiler bul oglanlary we pul almadygyny öldürip tabşyrdylar we görüşiňiz ýanak Balh welaýatynda şu bilenem bir 9 ýaşar ýigidimiz o tifil 9 ýaşar tifil ki bun zalymlaryň elinde muny goýbermeginiň mukabylyna Bir ýarym million dollar diýýär. Sizler daş töweregiňizden hemmeden sorap görüň şu bilen banklerde bir ýarym million dollar ýok. Bul Afganistanda muny ýene halatda bir garybyň türkmenligi üçin ihtitaf edip muny bir ýarym million dollar mukabylyna pul diläp muny bermeseň goýberjek däl diýip muny zynjyrlary boýnuna takyp bu rakam gözlerini daňyp garyň üstünde ýalaňaç edip Şödüp egsine alyp zalymana zalymlar bularyň ata enesini ýol iberýärdiler. Binaan muny bul mazlumiýetden halas bolmak üçin bu gün türkmenler ta zamany ki hökümet taahhut bersin bu gün indi gaýdyp türkmeniň çagasy ogurlanmaz diýip eger ogurlanan pile özüňiz jogabyňy aýdyň diýen suratynda biz mana şul iki zat iki gepi eşsek şo lahzada we şo saatda bizler näme ederis muny Bizler börini goýbereris, bolmasa haýmamyz ýolda. Näçe dakykadan haýma şu ýere barpa boljak. Kowumlar eşdiň sizlerden syrfen haýyş şul. Erteli gün siziň perzendiňiz ogurlanmasyn diýip, ýani öz perzentleriňiz üçin şu şu safa getiriň. Ne Nebi kumandan, Nebi baýy maddy nazar alyň, ne injener Semedi maddy nazar alyň, hiç kim bu ýerde hiç bir zat üçin iş ýok. Syrfan, syrfan şul ki biz Gaýdyp bir 9 ýaşar oglanlary ogurlatdyryp bir ýere alyp gitmeli diýip aýtýarys. Teşekkür, sag boluň, salamat boluňlar. از مظلوم حمایه میکنیم و کوشش میکنیم که دست ظالم را از ظلم قطع بکنیم البته مسئولیت در اختیار دولت هست دولت باید امروز دست ظالم را قطع بکنه بالای ملت مظلوم افغانستان به این حد ظلم نکند البته سخن را ما کوتاهتر بگیریم در نزد بعضی از برادرها خواه اونها مسئولین دولت بوده باشد خواه دیگرها بوده باشد در ذهنش خطور بکند که از همه ملت اشخاصی هست که آدم ربایان اختطافچیان اختطاف کرده ولی اونها همچو عمل را انجام نمیدهد چرا ترکانها همچو عمل را انجام میدهد من یقینا میگویم که برای همه ملت همچو مشکل آمده اما نسبت به ترکمان اندکتر هست ما ترکمان ها را چند دانش از اینکه ما معلومات داریم نیست به نام رحیم ایشان که از ولسوالی آقچه هست 70 هزار دلار داد اختطاف شده بود خود را رها کرد مقربین 20 هزار دلار داد خود را از دست ظالمان رها کرد سید مراد که نواسش دستگیر شد 25 هزار دلار داد خود را رها کرد حاجی چاره زرگر که ای اختطاف شد 15 هزار دلار داد خود را رها کرد سید و همچنان که Hormatly hawadarany Hereketi Adalathahi Türkmenler hemmeleriňizden teşekkür. Görüp otyrsyňyz bilen fakşesinde lahza be lahza hereketlerimiz köpelip barýar, adamlarymyz köpelip barýar. Bular üçin sizlerden hem her birekleriňizden haýyş etýäris. Ýene hesaplaryňyz, fidatlaryňyz köpelmegi gerek. Munuň üçin bu gün sırf fan bizler adalat üçin we adalat آیا کسی توان این جزیه را دارد؟ آیا حکومت مسئولیتش همین است که بالای رعیتش همچو مشکلات همچو تکلیف همچو ظلم عملی شود ولی تو دست به علاشه بشینی از تکنولوژی های پیشرفته امروز کار نگیری همچو عمل را انجام بدی آیا همین مسئولیت تو است که تو بیت المال را استفاده میکنی همین مسئولیت. مسئولیت هست که.